Saravuz söwüşi 1855-nji ýylda Saravuzda Hywa hanlygy bilen türkmenleriň arasynda geçen bir söwüş. Türkmenler özüne tabyn etmek isleýän Hywa hanlygy goşun tutup Saravuz türkmenleriň üstüne ýöremegi bilen türkmenler birleşýär. Hywa hany Mädemin han näçe jan etse-de türkmenler özüne tabyn etmeni başaranok. Netijede iň soňunda uly bir goşun bilen Saravuz'a gaýtýar. Saravuz'un hany Gowuşt han Mädemin hanyň gelýänligini eşdip adyny göterýän gala dikdirýär. Bu uruşda türkmenler ýeňiş gazanýar. Türkmenler 17, 18 we 19-njy asyrlarda näçe uruşdalaram, näçe jan etselerim döwlet gurup bilmendirler. Sebäbi türkmenler agzalady. Bu ýagdaýlardan elmidama peýdalanýan Hywa hanlygy olar özüne tabyn etmek isleýärdi. Türkmenleriň köpüsi Hywa hanlygyny boyun bolýardy we köp türkmen erkekleri Hywa goşunyna ýer alyp gününi geçirýärdi. Şol wagtlar güýçli döwlet bolan Eýran Hywa hanlygyna we türkmenlere howp salýardy. Hywa hanlygy hem ençemegedek türkmenleri öz gol astyna almak üçin olar bilen uruşupdyr. Ýöne başa barmanlar. 1823-nji ýylda doglan Gowuşt han akylly adam bolupdyr. Ilki başda Tira serdary bolan Gowuşt, soňra Gala serdary bolupdyr. Soňra Gowuşt şol wagtlar Sarawuzyň hany bolan Hojam Şükür hanyň baş serdary bolýar. Halkyň söýgüsini gazanan Gowuşt 1853-nji ýylda Sarawuzyň hany ulan edilýär. Gowuşt han Eýran howpunyň awanmagy sebäpli 1854-nji ýylda Sarawuz'a öz adyny göterýän gala saldyrýar. Ýöne muňa Hojam Şükür garşy çykýar. Söz diňlenmeýän Hojam Şükür Gowuşt handan we onuň ýaranlaryndan öýkelep bu ýagdaýy Hywa hanyna gurrun berýär, ýagny açyk satýar. Türkmeniň agdaladygyny birek düşman bolanyny şu ýerden hem bilip bilersiňiz. Türkmenleri alyp bilmedigini içýän ýören Hywa hany Mädemin han bir sarap goşun tutup Sarawuz'a gaýtýar. Gaýtmanka könürwünçde öz mugallim bolan Agyşana Sarawuz tekelerini gyrjakdygyny aýtýar. Agyşan oňa munyň ýalňyşdygyny, uly düşman bolan Eýrandan şolaryň ençemegedek goranlygyny aýtýar. Ýöne Mädemin han mugallimini diňlemän Sarawuz'a tarap uraýar. Ýagdaý aňyň 65-66 ýaşlarynaky Agyşan uly howpuň awanýanlygyny Nurberdi hana, Gowuşt hana aýtýar. Türkmenler hanyň goşun tutup gelýändigini eşdip öňünden uruşa taýynlyp görmäne başlaýar. 40 miňlik Hywa goşuny bir ay ýörep Mara Murgaň kenaryna baryp düşleýär. Mädemin han Mardaka Gowuşt han ony pälinden gaýtarmak üçin töwelläýi berýär. Töwelle Hojam Şükür han hem gitýär. Ýöne Mädemin han muny kabul etmeýär. Soňra Nurberdi hanyň Gowuşt hanyň saýlamagy bilen täsderdar baş tutanyny 9 adam ýene töwelle uratýarlar. Ýöne han muny hem kabul etmeýär. Gowuşt han üstden soň put şekiline ýende iň awraýly adam bolan Seyit Muhammed İsa'ny töwelle uratýar. Emma han sözüni diňlemek hem islenokdy. Gowuşt han Mädemin hanyň hiç agdybirlik islemeýändigini, uruşdan başga alajynyň ýokdugyny aňýar. Hywa goşunyny ýomut türkmenleri hem bardy. Gowuşt han Hywa goşunynyň düzümindäki türkmenlere hat berýär. Ey ýomut garnaşym, sizden umyd edýäris. Biziň ähli aýallarymyzy aýak astyna goýmaň. Oglan uşagy eýelik ediň. Diýip bu gyzga sözden soň Gowuşt han ýomutlaryň Mädemin goldamazlygyny başarýar. 1855-nji ýylyň martyna Hywa goşunlary ikiye bölünip Gowuştyň galasyna çödýärler. Türkmen eskerleri aljyraman olary gala tarap çekip uruşup atışmana başlaýarlar. Hywa goşunlary bu goranyşy görüp ýa-da çekilýärler. Şoň öýlenden soň düşman goşunlary ýene çödýärler. Bu gezek tekelerin atly we piyada goşunlary hem olary çödüp gylşly tüpeňli uruşmana başlaýarlar. Bu gazaply garpyşmanyň soňunda Hywa goşunlary gaty köp ziýan çekýärler we olaryň ençemi eskerleri türkmenlere ýesir düşýär. Hywa goşunlary dargap başlaýar. Ertesi ýerden Hywanyň piyada goşunlary arkasyndan bolsa atly goşunlar peýda bolýar. Gowuşt han bir atly goşunyna Hacı Gaplan Ahmet ogluny hemde Salar Keyik Nagym ogluny ýol başçy bellep düşman goşunyna tarap goýberýär.
Bu atlı goşun gatysal şekilde düşman goşun bilmän durka olaryň üstüne dökülýär. Bu garpyşmada da ejizläp başlan Xiwa goşunlary ganlaryny aktyryp merkezlerine tarap çekilmene başlaýarlar. Ýöne türkmen goşunlary olaryň daşyny gawap gaçyp gitmeklerine böwet bolýarlar. Günortanlar içinde dowam eden urşuň soňuna gawalan Xiwa goşunyny kömekçi goşun gelip olar gawadan zordan çykaryp alyp gaýtdylar. Şol günkü urşdan soň Mädemin han atly goşunlaryň tekelerinkiden has pesdigine göz ýetirýär. Urş ençeme gün dowam etdi. Ýazyň 50 günne bolan urş has hem gazaply we aýlygans geçse. Şonda tekeler sol teke ya Allah diýip gıýgyrşyp düşmanyň üstüne dökülýärler. Odaldaky söwüşlerden hem ruhlanan teke goşuny Xiwa goşunyny dargadypdyr. Xiwa eskerler ýeliň uğruna görä gaçmana başlapdyr. Köpüsi topar bolup ýaraglaryny taşlap durýan ekenler. Bu urşda Mädemin han hem gaçyp barýarka öldürilýär. Aýdylmana görä şo urşda teke goşunyň bir topary Xiwa goşunyny kowalap gelişine Mädemin hanyň çadyryna ýetdiler we onu hem bilmän öldürýärler. Türkmenleriň hem bu urşda zyýany köp bolupdyr. Töre okuýanyň edi. Gülcemalyň garyndaşy Hacı Kaplan, Gülcemalyň adamsy Anna we Zawy wepat bolýar. Taraws eteginde Xiwa hanyň goşunynyň derbi dagyny edilmeginiň uly ähmiýeti bolupdyr. Taraws söwüşinden soň Xiwada ganlyk eden hökümdarlaryň bir de günorta Türkmenistana ýörüş edip bilmänler. Bu söwüş olara berk sapak bolupdyr. Taraws tekeler 1857-nji ýylda Mara göçüpdirler. Ol ýerde ymykly ornaşyp Murgapda bent gurupdyrlar we häzirkady Goşt bent diýilýär we soňra ekrançylyk we mallarçylyk bilen meşgullanypdyrlar. Salarlar bolsa Tarawsa süýşipdirler.